Hemmeňde salam. Hemmeňde gutlaýaryn eger şunu tema çelli, hemme beýleki temalara geçen bolsaňyz, bir derejämiziň şu iň soňky temasy, iň soňky sapamyz. Ýagny bugünkü sapamyz öte, ýagny bir derejämiziň sözleri. Berde aslında gramatika bolmaz, diňe sözleriň üstüne durup geçeriz. Nemes dilinde, türkmen dilinde. Gelin dowam edelim. Birinci, sich vorstellen, yani özüňi tanyşdyrmak. Der Name, adyň ya familiýaň, ýöne adyň diýilende der Vorname. Yani name for öňi diýýär, şo adyň öňi, ya familiýaň öňi. Şo der Vorname adyň bolýar. Der Nachname, yani namadan soň nach familiýaň bolýar. Name hem adyň hem familiýaň diýip ulanylýar. Wie ist dein Name? Senin adyň näme? Wie ist Ihr Name? Sizin adyňyz näme? Ýadyňda düşýändir. Sen we siz ýagny hormat bilen, seýle hormat bilen gurlänimizde ulanýan ýagny sözlerimiz bilen şerde. Dein, senin adyň näme? Sizin adyňyz näme? Mein Name ist Aman. Meniň adym Aman. Wie heißen Sie? Sizin adyňyz näme? Sie, sizin adyňyz näme? Wie heißt du? Senin adyň näme? Ich heiße Akgül. Meniň adym Akgül. Wie ist dein Nachname? Senin familiýaň näme? Wie ist Ihr Nachname? Sizin familiýaňyz näme? Mein Nachname ist, mesela öz familiýaňyzy aýdýaňyz, meniň familiýam falan familiýa. Wie alt bist du? Sen näçe ýaşyňda? Ich bin 25 Jahre alt. Men 25 ýaşymda. Ene şu özümizi tanyşdyrganymyzda ulanylýan şo bir derejämiz üçin azrak sözler. Ene gurungdaşlyk, ýagny imgeşprech. Ja, howe, nein, ýok, okay, bolýar. Entschuldigung, bağışlaň. Entschuldigung biz sen diýip ýüzlenýän adamymyza da, siz diýip ýüzlenýän adamymyza da aýdyp bilýäs. Danke, bu ýönekeje sag bol, ýa sag boluň. Vielen Dank, köp sag boluň. Bitte, bitte meselem sözlemde gurlap bitte diýsek, onu haýyş, meselem bir zat haýyş edýär. Egerde biri bize vielen Dank diýse ýa-da danke schön diýse, onu biz bitte diýsek baş üstüne. Ýagny şo eden kömegimize baş üstüne ýagny. Şol bitte iki manyda. Gern geschehen, himmlische Schat. Yani bulan birisi de vielen Dank diýse, meselem birisi de sag bolsun aýtsa, köp sag boluň diýse, bitte diýip bilýäňiz, ýagny baş üstüne. Gern geschehen, ýagny himmlische Schat, şo size kömek etmäge, kein Problem, mesele däl, şo eden kömegiňiz mesele däl. Das macht nichts, ýagny ähmiýeti ýok, ýagny sag bolsun, ýagny eden işimiň känwiri ütköşük men iş etmedim, ýagny ähmiýeti ýok. Ýa-da bitte schön, ýönekeje bitte ýa-da bitte schön has baş üstüne we viel Glück bolýan, vielen Dank diýilen nokta, viel Glück bol birine, meselem biri egzamine barýan bolsa, ýa bir täze iş interview barýan bolsa, viel Glück, ýagny köp üstünlükler. Sana köp şowluluklar arzu edýärin diýmek. Inni, wie geht es dir? Ýagdaýlaryň nähili? Indi wie geht es Ihnen? Ýagdaýlaryňyz nähili? Bäde seniň ýagdaýlaryň nähili diýe, Ihnen siziň ýagdaýlaryňyz nähili? Mir geht es gut. Danke. Men gowy, sag bolun. Mir geht es nicht so gut. Özüme gaty gowy duýamak. Ýagny gaty gowy däl. Mir geht es schlecht. Özüme erwet duýaryn. Ich bin glücklich. Men bagtly. Ich bin müde. Men ýadow. Ich bin krank. Men kesel. Ich bin erkältet. Men sowukladym. Ich bin gestresst. Men stressda. Ich bin wütend, sauer, yani men gaharly. Ich bin traurig, men gaýgyly. Ich brauche Hilfe. Maňa kömek gerek. Wie fühlst du dich? Sen özüňi nähili duýýan? Ich bin aufgeregt. Men tolgunýarym.
Ich bin entspannt. Men rahat. Ich bin gelangweilt. Mening içim mafya. Ich bin verwirrt. Men bulaştım. Ich bin verlegen. Men utanıyorum. Inni Begrüßung, Abschied. Selamlaşmak ya da sağollaşmak. Hallo, salam. Guten Tag, gündüzüňiz haýyrly bolsun. Guten Morgen aman, ertiriň haýyrly bolsun aman. Guten Tag, Frau Akkul. Gündüzüňiz haýyrly bolsun, Akkul hanym. Inni şu ýerde ünsberiň, egerde biz sen bilen ýani adamy ýüzlensek onu hiç hili Frau ýa-da Herr diýip ulanmaýar. Ýani egerde biz siz diýip ýüzlensek, onu gyýp gelinlere Frau, erkek adamlara Herr diýip ýüzlenýär. Ene Guten Abend, Herr Aman. Akşamyňyz haýyrly bolsun, janap Aman. Gute Nacht, Cemal. Gijan rahat bolsun, Cemal. Bis morgen, yani ertire çenli görüşýänjek. Şo sağollaşanyňda bis morgen. Mesela ertire biz şol adam bilen görüşýän bolsak, bis morgen, yani ertire çenli görüşýänjek. Auf Wiedersehen, yine görüşýänjek, sağ bolun. Bis bald. Bulan bir gysgaja söz bis bald, yani görüşýänjek. Tschüss, hoş sağ bolun. Ve bis später, yani son görüşýänjek. Sonra. Später demek giç demek. Später demek bu gicrek demek. Yani sonra görüşýänjek. Şeýle manada. Şu ýerde bis morgen, yani morgen ertir bolýar da ertir. Mesela bile işleýän bolsaňyz biri bilen bis morgen diýsek, yani ertir biz şoň bilen ýene görüşýän bolsak, ana bis morgen diýip biläs. Yani ertire şeýle görüşýänjek. Tschüss, islendigini ulanyp bilýäňiz. Indi herzlichen Glückwunsch, yani çyn ýürekden gutlamak. Ich freue mich ve ich bin glücklich. Yani men bagtly, şu ýerde iki sözüň tapawdy, iki sözlemiň tapawdy. Ich bin glücklich, yani men bagtly diýip biz ýöne ulanyp bilýär. Ich freue mich diýmezde muňa ýzyna ýene sözlem bar. Mesela senin ertir geljekdiňi men bagtly, şol habary eşdenimi men bagtly, ine bir zat, mesela öňümizde bir zat boljak bolýar, mesela bir joramyz bilen duşjak bolýas, ýa bir interwiwnyň gowy habaryny eşitjek bolýas, şo gowy bir zat eşitjek bolamyzdy, gowy bir zata gaty çynmyz bilen garaşanymyzdy şoňa begenýäs, ana şoňa ich freue mich, men şoňa gaty begenýän, ana şo zadyň boljagyny şeýle manida. Das ist toll, bu ajaýyp. Achtung, ünsweren auf keinen Fall, yani hiç ýagdaýda, yani men hiç ýagdaýda onu etmeýärin. Mesela das geht leider nicht. Gynansaňam bu mümkin däl. Frohe Weihnachten. 25 Türkmen dilinde bilmedim tercümesini. Frohe Weihnachten bilýän bolsaňyz 25 dekabr Christmas bellenýär. Christmas täze ýylyň öňünde belleýärler. Şol ýani şo Christmasyňyz gutly bolsun 25 dekabr gutlanyňda şo Frohe Weihnachten diýilýär. Ve Frohes Neues Jahr täze ýylyňyz gutly bolsun. Şu ýerde bir zat belläp geçmek ýadymdan çykypdyr. Haýyş, türkmen dilimiň terjümelerini serediň. Türkmen dilde ýalňyş terjüme eden ýerim bar bolsa, käbir sözlemleri men aslynda türkmen dilinde belki bilemokduryn. Ve egerde siz bilýän bolsaňyz, mesela şu ýerde Frohe Weihnachten şonuň bir türkmen dilinde gutlugy bar bolsa, ýa islendik häzir geçjek sözlerimizi türkmen dilinde dogrusyny bilýän bolsaňyz, haýyş ýazyň. Sebäbi gelen türkmen dilimizi ýadymyzdan çykarmalyň. Sağ olun. Dowam edýäs. Woher kommst du? Sen nireli? Yani senin aslan nirede? Bu temamız bizde bolly. Şonuň üçin egerde has giň öwrenesiňiz gelse, şo ýurtlar, ýalňyşmasam temaňa ýurtlar diýip atlandyrylýar. Şol temadan hemme ýurtlary görüp nähili dogry aýdylýar, grammatik taýdan görüp bilersiňiz. Ene bärde sözler, yani sözlemler. Woher kommen Sie? Siziň aslyňyz nireli?
Ich komme aus Turkmenistan. Min Turkmenistanlı ya Turkmenistan'dan das Land, yurt, die Stadt, şehir. Wo ist das? O nerede? Mesela bir siz dediğiniz plan yerden yaşayan size dedi wo ist das? Yani o nerede? Das ist eine Stadt in Deutschland. Bu bir Germanya'nın bir şehri. Herzlich willkommen. Hoş geldiniz. Asien, Asya, Europa, Europa. Ich komme aus Asien, min Asyalı, Asya'dan. Aşgabat ist die Hauptstadt von Turkmenistan. Aşgabat, Türkmenistan'ın payitahtı. Eine Familie, مشغلة. Wer ist das? Bu kim? Das ist meine Familie. Bu mening مشغلم. Die Eltern, yani enatı ya da ecakakı. Berde enatı değilinde. Mama baba gözüne getirmen aşı ecakakı. Kim ecakakı diye kim enatı diye şunun için yazdım. Die Mutter, Ece, der Vater, kakı. Das Kind, çağı. Ich habe keine Kinder. Mening çağım yok. Die Tochter, yani kız çağım, kız çağım. Der Sohn, oğul, yani oğul çağım. Ich habe zwei Söhne. Mening iki oğlum var. Die Schwester, kız doğanın kızcığın. Der Bruder, oğlan doğanın oğlancığın. Die Großmutter, ene ya da mama. Der Großvater, ata ya da baba. Ich bin verheiratet. Men durmuşa çıkın, men öylünün. Die Ehefrau, yani gelinin, ayağının, gelinin değilinde kaynananın gelini değil, şu oğlunun öz gelini, yani ayalı. Ehefrau. Der Ehemann, yani adamın. Ich bin ledig. Men durmuşa çıkmadık, öylünmedik. Sie ist meine Tante. Mesela ol menin daydım. Er ist mein Onkel. Ol menin dayım. Enne. Wo wohnst du? Sen nerede yaşayarsın? Wo wohnen Sie? Siz nerede yaşayarsınız? Ich wohne in München. Men München'de yaşayarım. Das liegt in Süddeutschland. Bugün Orta Germanya'da yerleşir. Wir wohnen in einem Dorf. Biz ovada yaşayarız. Dorf Owa. Wo ist das? O nerede? Das ist in Bayern. O Bavaria'da. Wie ist die Adresse? Hayfefalgı'da. Die Adresse ist mesela Hauptstraße 15. مثلا falgıyımız adresimiz şu Hauptstraße 15. İslendik adresiyat aydık bilen. Ich wohne in der Bahnhofstraße. Men Bahnhof köçesinde yaşayarım. Ich wohne bei Freunden. Men dostlarım bilen yaşayarım. Ich wohne allein. Men iki yaşayarım. Enne. Hilfe bitten. Kömek sorma. Entschuldigung, kannst du mir helfen? Başla. Sen bana kömek edip bilirsin mi? Entschuldigung, können Sie mir helfen? Başla. Siz bana kömek edip bilirsiniz mi? Ja, natürlich. Hava elbette. Vielen Dank. Köp sağ olun. Ich habe eine Frage. Mening bir sorugum var. Wissen Sie, wo das ist? Şunun nerede dediğini bilirsiniz mi? Leider nicht. Qiyinatsak da yok. Ich spreche kein Deutsch. Men nemis dilinde gurlap bilmeýärin. Men nemis dilini bilmeýärin. Ich verstehe das nicht. Men onu düşünmeýärin. Was bedeutet das? O näme diýmek? Bu näme anlaýar? Wie bitte? Başla. Näme? Wie bitte? Biz mesela bir aýtdysa şonu eşitmesek, ýene bir gezek sorap bilýärsiz. Yani wie bitte? Başla. Näme? Ya da können Sie das wiederholen bitte? Aýtalap bilirsiňizmi? Können Sie bitte langsamer sprechen? Yavaşrak gurlap bilirsiňizmi? Indi şu ýerde näme syla bilen gurlaşylýan sözlemler. Entschuldigung, sprechen Sie Englisch? Başla, siz İngiliz diline gurlaýarsyňyzmy? Ich bin Ausländerin und spreche nicht gut Deutsch. Men daşar ýurtly, şoň üçin nemis dilini gowy bilmeýärin. Indi şu ýerde ich bin Ausländer, oglanlar, in gys. Yani ich spreche ein bisschen Deutsch. Men nemis dilini azajyk gurlaýan, azrak bilen. Indi Deutsch lernen nemis dilini öwrenmek.
Die Vokabeln für der Deutschkurs نمثل قرصي. Ich möchte mich für einen Kurs anmelden. من قرصي هذا المقص يعني registratie مثل Ich möchte Deutsch lernen. من يمثل أورن مثل die Niveaustufe دل بلش درجة. Ich lerne Deutsch. من يمثل أورن Die Lehrerin قيد معلم in die yadıngadan çıkarmam قيد معلم die Prüfung بارلغ examen die Fremdsprache بشريورت دلي Ich spreche Englisch, mein Englisch in der Gurlejahren, mein Englisch in Billiarden. Ich möchte mein Deutsch verbessern, mein Nehmst im Golemog, Östermöls lernen. Ich lerne Deutsch online, mein Nehmst in Online-Ohren auch jahren. Ich bin auf dem A1 Niveau, mein Nehmst Dili, Billisterjam, aber. Arbeit und Beruf. Ich وكار. Was machst du beruflich? فين كمل بإشلياتن؟ فين كارن نعمة. Was machen Sie beruflich? في كمل بإشلياتن. Ich arbeite als Lehrer. من معلم بالإشلياتن. In de berta lehrer oğlun معلمdir. قيدول lehrerin. Was bist du von Beruf? Senin kärın näme? Was sind Sie von Beruf? Sizin käriniz näme? Siz käriniz önce kim? Ene şu yerde şu iki sözlümün was bist du von Beruf ve was machst du beruflich? Şunun manisi azrak ütkeyen mesela was machst du beruflich dilinde sizin häder edil şu işleyen işiniz yani häder näme bilen siz gazanç edýäňiz, näde ýaşaýaňyz, näme bilen gazanç edýäňiz. Häderki etýän işiniz soraýarlar. Was bist du von Beruf dilinde bu soraga jogap berip bu soragyň manisini şon alyp bolýar. Ýöne bu soraga jogap bereňde sen meselem men universitet plan universiteti oturdum, soň plany bolup meselem işledim. Soňra häzirne başga zat işleýän, başga kärdi diýip oňa has uly jogap berip bolýar. Muny soranlarynda siz göni häzirki gazanç etýän işiňizi soralýar. Ich bin Bauarbeiter. Yani men guruluşçy. Ich bin arbeitslos. Men işsiz. Ich studiere. Men ýokary bilim alýaryn. Ich mache eine Ausbildung. Men tejribämi geçýäryn, yani hüner öwrenýäryn. Arbeiten işlemek. Die Arbeit. Ich suche Arbeit. Men iş gözleýäryn. Ich mache eine Ausbildung als Elektriker. Men elektrikçi bolup tejribämi geçýäryn. Berufe kärler. Der Arzt, die Ärztin. Oğlun Luqman, Qid Luqman. Ich bin Ärztin, men Luqman. Der Lehrer, die Lehrerin, mugallim. Ich möchte Lehrer werden, men mugallim bolmak itleýäryn. Die Erzieherin, terbiýeçi, çağalar bagynda. Der Krankenpfleger, şepagat agaty, eger şepagat uyosy. Die Krankenschwester. Die Journalistin, journalist. Der Ingenieur. Die Computerspezialistin, Computerhünermeni. Der Architekt, architekter. Die Taxifahrerin, taksifürücüsi. Cinsine özüňi seredin, käbirine iki cinsi ýazmadım. Yani berde die Taxifahrerin, gyz taksifürücüsi. Der Taxifahrer bolsa oğlun taksifürücüsi bolardy. Der Busfahrer, avtobus sürücüsi. Der Friseur, die Friseurin, saç alýan, saç kesýän adam salonda. Der Koch, Köchin, aşpet. Der Bäcker, die Bäckerin, çörükçi, hamirlen işleýän adam. Çörek pişirýän, bulka pişirýän, hamirden her türlü zatlar pişirýän adamlar. Die Verkäuferin, satyjy. Der Kfz mechatroniker, awtolog bejerýän adam. Die Handwerkerin, el hünerçi, el işçi. Die Schneiderin, tikinçi. Der Anwalt, die Anwältin, aklawçy. Der Polizist, die Polizistin, polizei işgäri. Der Kellner, die Kellnerin, Offiziant. Der Schauspieler, Akteur. Der Programmierer, Programmist.
Der Gärtner, die Gärtnerin, Bagwan, der Arbeitgeber, işverici, die Arbeitszeit, işvakti, der Arbeitsvertrag, ذاك شرطنامة في هذا contract, die Berufserfahrung, iş tecrübesi, yani sizin neçe yıl işlediniz, şu kerde, neçe yıllık sizin şu tecrübeniz var, şol işten, şol kerden. Der Berufswechsel, karriere utgötmek, die Gehaltsverhandlung, aylık gurrungi, aylık gepleşigi. Telefon und E-Mail, telefon ve e-posta falgısı, e-posta falgısı. Die Telefonnummer, telefon belgesi, wie ist deine Telefonnummer? Senin telefon belgin neçe? Meine Telefonnummer ist 012345. Benim telefon belgem 01245. Sen adını diye ayıp bilemez. Die E-Mail-Adresse E-Posta salgısı. Kannst du mir deine E-Mail-Adresse geben? Sen bana E-Posta salgını verip bilirsin mi? Wie ist Ihre E-Mail-Adresse? Senin E-Posta salgın haysi? Meine E-Mail-Adresse ist hallo@gmail.com. Mening e-posta salgım anrufen, can etmek. Kann ich dich anrufen? Sana can etsem böler mi? Kann ich Sie anrufen? Size can etsem böler mi? Das Handy, yani Handy bu bizim hemen bizim elimizdeki telefonumuz, yani cep telefonu. Eğer doğru tercüme edilen olsam, yani elimizdeki telefonumuz. Die Handynummer, cep telefonun belirsi. Ich habe kein Handy. Benim cep telefonum yok. Ich habe keine E-Mail-Adresse. Benim e-posta salgım yok. Bist du auf Facebook? Sen Facebook'ta var mı? Hast du WhatsApp? Sende WhatsApp var mı? Ana şu yerde bizim sabahçı diyenimiz et ve nokadımız punkt. Eğer Türkmen dilde bilen olsanız yazın hemen öğrenelim. Yine devam edelim. Der Tag, gün, die Woche, Hälfte. Diese Woche, şu Hälfte. Nächste Woche, in die Hälfte. Das Wochenende, dinç günü. Am Wochenende, dinç gününde. Heute, schon, gestern, dün, vorgestern, öngün, morgen, erte, übermorgen, bürün, abends, akşam, mittags, günortan, morgens, irden. Tagesablauf, gündelik eden işimiz. Ich stehe um 8 Uhr auf. Men saat 8'de turarım. Frühstücken, irdenliği edilmek ya da irdenliği yemek. Ich putze mir die Zähne. Men dişimi arıstalayarım. Ich dusche täglich. Men günlüğü duşarım. Ich wasche mir die Haare. Men saçımı yuyarım. Ich ziehe mich an, men giyinirim. Um 9 Uhr fahre ich zur Arbeit. Men saat 9'da işe gidiyorum. Ich mache um 6 Uhr Feierabend. Men 6'da işimi bitiriyorum. Die Mittagspause. Günortalık ara kesmesi. Um 1 esse ich zu Mittag. Saat 1'de men günortalığımı yerim. Ich gehe um 22 ya da ich gehe um 10 Uhr ins Bett. Saat 10'da men yatmağa gidiyorum. Ich lese vor dem Schlafen gehen. Yatmadan önce men okuyarım. Absagen, yani duşu koybolsun etmek. Der Termin, duşu belirlenen vakt. Ich hatte einen Termin, benim duşum var. Ich muss den Termin leider absagen. Gıynatsakta men duşu koybolsun etmeli olarım. Ich kann leider nicht kommen. Gıynatsakta men gelip bilmeyerim. Ich schaffe es leider nicht. Gıynatsakta, yani gıynatsakta men onu edip bilmeyerim. Mende yani onu edere mümkünçilik yok. Mende bolmaz. Ich bin krank. Men kesel, men yaramaz. Ich habe einen wichtigen Termin. Menin vacip duşum var. Ich habe den Bus verpasst. Men avtobüse yetişmedim, avtobüsü geçirdim.
Ich komme etwas später, min adra kicra gelirim. Wir machen einen neuen Termin, بالتالي دوش باليارف. Können wir das verschieben? بدون باش نقول وقتا جيتر بالرفمي يعني دوش مدي. Das ist schade. بقينا ندرجي. مثلا بيرن بقينا بعد اشتغل das ist schade. مثلا بقينا ندرجي. Das macht nichts. Hier staat ich delili yok bumuchum der. Es tut mir leid, es tut mir leid, aber ich kann nicht kommen. Bağışlayın, yönümün gelip bilmeyerim. Monate aylar, hem aylar yazmadım sebep önüm geçiptik. Das Jahr, yıl, der Monat, ay, der Januar. Es ist Januar, her Januar ayı. Im Januar, yanvarda, yani yanvar ayında. Heute ist der 5. Mai, bugün 5. Mai. Mein Geburtstag ist am 27. Februar. Benim doğum günüm 27. Februar. Verkehrsmittel, Transport, ulaştırıcıları. Der Bus, Autobus, ich fahre mit dem Bus, mein Autobus der Barrieren. Die U-Bahn, Metro, ich nehme die U-Bahn, mein Metro der gidecek. Die Straßenbahn, Tramvay, die Haltestelle, Duruluğu. Ich fahre mit dem Fahrrad, mein tığırlı Barrieren. Das Fahrrad, tığır, yani velosiped. Das Auto, yengil Maschine. Ich fahre mit dem Auto, min Maschine Variarten. Das Taxi, das Flugzeug uçur. Der IC, yani Intercity Express, yani şehir araçat giden otli. Die Bahn, otli, metro. Der Zug, otli. Yani Zug bu otli, manetinde adiban bunun manet haz ulu bilir yani içine köptat girip bilir. Otli, metro. Ne? Ein Zugticket bitte. Otla bilet. Die Fahrkarte, das Ticket. Die Fahrkarte, ja, das Ticket, Billett. Entschuldigung, wo kann ich eine Fahrkarte kaufen? Başlang meneer de bilet satın alıp belerin. Entschuldigung, ich brauche ein Ticket nach Berlin. Başlang, bana Berlin'e bir bilet gerek. Entschuldigung, wie viel kostet eine Fahrkarte nach München? Başlang, München'e taraf biletin bakatı neçe? Einfache Fahrt. Bir taraflık bilet. Yani siz dinge München'e varacak olsanız son idimizde qaydımızda ona dinge bir taraflık. Yani München'e del İslandik yere gidecek olsanız dinge bir taraflık gideceğiniz ve şu yerde qalyanız, şu yerde yatacağınız olsa ona bir taraflık bilet yani einfache Fahrt. Eğer de siz ana şu yerleşen yerinizde mesela siz şu München'de yerleşeniz ve Berlin'e varyanız diyelim. Onu siz hin und zurück diyseniz yani ve Ankara yani men hem Berlin'e gidecek hem idime München'e gidecek. Onu yani hem o tarafa hem idime onu hin und zurück Karte. Fahrkarte ya da Ticket. Ich möchte einen Sitzplatz reservieren bitte. Men şöyle yer bron etmek isteyen das Abteil Coupe der Großraumwagen yani yolcuların umumi hem mesela bile oturan vagonu für die erste Klasse yani birinci klas için bilet, für die zweite Klasse ikinci klas için bilet, am Fenster yani aynanın yanında. Verreisen, seyahat etmek. Ich möchte verreisen, men seyahat etmek isteyen. Wohin fährst du? Sen nereye gidiyorsun yani nereye sürüp varıyorsun? Ich fahre mit dem Bus, men Autobüste gidiyorum. Ich möchte nach Berlin fahren, men Berlin'e gitmek isteyen. Ich möchte Freunde besuchen, men dostumu görmeye gitmek isteyen. Der Hauptbahnhof, yani merkezi vokzal ya da merkezi otoyolu. Entschuldigung, fährt der Zug nach Berlin? Bağışlayın şu otlu Berlin'e gidiyor mu? Entschuldigung, wann fährt der Zug? Başlayın, kaçın otlu yürüyor? Der Zug fährt um 12 Uhr, otlu 12'de yürüyor. Der Zug hat Verspätung, otlu gece alır. Die Bahn fährt nach Berlin, otlu Berlin'e gidiyor.
Ich fliege nach Turkmenistan. Men Turkmenistan'a uçarım. Die Straßenbahn fährt zum Hauptbahnhof. Tramvay merkezi vokzala, otlu yoluna varýar. Yani şerde görüşmek ýaly haupt bul esasy ban ine şu yan gaýdyşyň ýaly banyň içinde muňa manysy köp zat girip biler. Yani banyň içinde bir hem otla duşup bilýär, hem otla minip bilýär. Hem metro minip bilýär. Meselem käbir ýerlerde ütkeş bolmagy mümkin. Hem o ýanka belek geçenimiz ICE yani şäherara çatyp gitýän otlary minip bilýär. Yani merkezi vokzal, merkezi otlu ýoly. Sie müssen hier einsteigen. Siz şu ýerde siz transporta minmeli. Sie müssen hier aussteigen. Siz şu ýerde şu transportdan çykmaly. Sie müssen hier umsteigen. Siz şu ýerde transportyňyzda çalışmaly. Meselem otludan düşüp metro minmeli. Dowam edeli. Die Uhrzeit, yani sagydyň wagty. Die Uhrzeit diýip biziň temamyz bar. O ýerde has uly sagydyň üstüne durulup geçen nähili sagat aýtmagyň görnüşleri bar. Eger görmedik bolsaňyz, has gowy düşünesiňiz gelse ýa-da gaýdyp göräýiňiz. Die Uhrzeit, yani sagydyň wagty. Wie spät ist es? Sagat näçe? Ýa-da wie viel Uhr ist es? Sagat näçe? Es ist 8 Uhr, sagat 8. Es ist halb 11, sagat 11 ýary. Es ist viertel vor 5, 15 minut bar. In der Stadt, şäherde. Das Zentrum, merkez. Das Rathaus, şäher häkimligi. Die Post, poçta. Entschuldigung, wo ist die Post? Bağışlayan, poçta niredi? Die Schule, mektep. Der Supermarkt, Supermarket. Der Supermarkt ist in der Nähe. Supermarket şu yakında, şteverekde. Das Kino, Kinotheater. Die Bank, bank. Entschuldigung, gibt es hier eine Bank? Bağışlayan, şteverekde bank var mı? Der Geldautomat, pul alınyan avtomat, bankomat. Yani die Bushaltestelle, avtobus durulgasy. Die öffentliche Toilette, cemiyetçilik hajathanasy. Den Weg beschrieben, ýoluň ugruny düşündirmek. Entschuldigung, wie komme ich zum Hauptbahnhof? Başlaň, nädip merkezi demir ýoluna gitmeli? Entschuldigung, kennen Sie die Adresse? Başlaň, size salygy tanışmy? Geradeaus, göni. Gehen Sie geradeaus, göni gidin. Rechts, sağa. Biegen Sie rechts ab, sağa öwrüliň. Links, çepe. Die Straße, köçe. Nehmen Sie die nächste Straße links. Indik köçeden çepe öwrüliň. An der Ampel, svetoforda. An der Kreuzung, çatrykda. 5 Meter, 5 meter. Zu Fuß, piyada. Farben, renkler. Bunt, dürlü renkler. Weiß, ak, schwarz, qara, gelb, sary, orange, portakal rengi. Rot, gyzyl, roza. Roza bilmedim, gülün yani roza renk. Lila, mor dip taptım yani fioletowy renk. Blau, gök, helblau, açyk gök, dunkel blau, yapyk gök. Grün, ýaşyl, braun, goňur, grau, çal. Köp sag bolun. Hemeňizi gutlaýan. Eger de bir derejemizi dogry gören bolsaňyz